biz bağıştan işleme. Aslında biz kullanabız ama fanyer. Fanyerin başta korpusunu işleybiz. Şundan sonra yapıya beraber dikkat bizim onları duyala, laklana, uzorlar basırlar bitmedi. Bu uzor benim özümün ustadım. Ciğer abziden kalkan uzor, bu uzorunu, o süredir. Etisi ana alıp qaytkan etisi garmın işleydim bitmedi. Kasatken degen benim yağından ustanın uzoru bolgan bu. Etisi işlegan etisinden mına ulna kaldı. Ulanı yoğartıp, yoğadan işlemedi. Mige de berdiğinde ol hazır etkende 4-nji usta şu uzor bilen kullanılır bizde. Ufaklar her vaqt şunu bilen çağırırlar. Mine siz fanyer kirek diýdigiz. Fanyer ol nindi ogaçtan? Koyanlıkı. Bu tege fanera bulga tiş yaxşı sort. Böyle шлифованный, yaxşı. Çünkü endi bizning upakovочный faneralar buna barmay. İşçi devlet eğer de aviasyonly fanera bolsa. Şundan soň bazı tağam bir tüp bölüşü bizning kurek diýiz bitinde. Kurek işlene elektrokartondan, buna başta kartonni bilen alyp bügäbiz, buna şulay kiptiräbiz. Özünün formasını alar. Şundan soň уже kesip, buna bu var. Buna kesip biz anıp iki padralnik oturtabız. Buna şol уже garmın başay başlay. Buna ana kerende biz pişmakları ýabyştyryp tutaşdyryp çygarбыз. Şundan soň endi buna o aralarga kun ýabyştyrabiz. Parşema diýip atalar. Kun ýabyştyrabiz. Şundan soň endi kun ýabyştyrgenden soň ýabyştyrabiz. Motor buna tüste satin elisitesinde ýabyştyrabiz. Bu kulmak kileri bu endi. Şundan soň endi goýabız pişmaklar. Pişmaklaryny goýabız da soňdan gana endi biz terýagyn motorlap, uzorlap, oşa biz dermantin bilen ýabyştyryp çygarabız. Evet, kurekning işi şunday. No, bizning ana kere iki ýakly griflar bizning işlene goýulman. Şundan soň men alyp binaly goýsapsyn, siluet bilen taşlaýym. Bunda тоже klawišler goýula. Aslında bizning mesela otalar levая коробка deminde. Mesela bizning bas ýagynda bunda 3 knopka bizning. Şunday aslında bizning işleri. No, garmynyň aýtdymynda ýa-da böyle şol tillerni goýurga bulaýyndy. Äzer tiller, fabrika tilleri. No, ojanyň syfaty boýunça ol bik ýaxşy garmyn diýip ete almaým. Eger endi ýaxşy garmyn işler kerek bolsa endi men ol tillerni öz gollarym bilen jizden tapap, kesip özüm tapap ýaryk işleýim.